arkada ardı koyup bakşan bolsun. Agdy bir ýyldyryň bir ten jan bolsun. Şöhratyň beýgelip asmana galsyn. Arkadagyň bagyt terpaýyn ýapanyp Türkmenistan rowasyň watany. Assalamu alaykum. Gahraman arkadagy ýurdumyzda berkarar döwletimizden bagtyarlyk dogrunly Türkmenistan rowasyň watany atly aýdym sazly watanymyzda ýaşaýan mehriban ýyleşler, edil watandaşlar aýdym sazyň hormatly müşawaklary. Biziň her biriňizde berk jan saglygyny, maşgala abadançylygyny arzu edýär. Türkmenistan rowasyň watany atly ýylymyzda işlerimiziň diňe rowaşlyklara, üstünliklere we selmegini tüýsüregimizden arzu edýär. Mehriban ýyleşler, edil watandaşlar aýdym saz durmuşa süýgi, ýaşaýjy höwes geljege huzur döredýär. Şoň şüýnem bize tomaşa edýän biziň mehriban müştaklarymyz aýdym saz söýjülerimiz biziň gepleşigimizde özleriniň bir näçe SMS-lerini, tekliplerini ýollaýarlar. Biz ilki bilen gepleşigimiziň başynda bize aýdym aýtmakda, şygyr ýazmakda, saz çalmakda, umumyň ähli babatda nusgalyk görellik görkezýän, medeniýet halkyň kalbydyr diýen gahraman arkadagymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, belint başynyň aman bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Mehriban ýyleşler, ýene şeýle ýaşy arzuwlar bilen Türkmen Wady Teleýilim tarapyndan taýýarlanyp ýaýlma berilýän kämillik ýoluna aty bäsizlik gepleşigimiziň jemmeji tapyryny biziň ähliňizde tomaşa etmäne çagyryp. Mehriban ýyleşler, edil watandaşlar kämillik ýoluna aty bäsizlik gepleşigimizde ýygyderli tomaşa edýän bolsaňyz, gepleşigimizde biziň aýdymçylarymyz jany sesle bir näçe aýdymlary ýerine ýetirýärler. Elbetde şol aýdymçylara da biziň halipalarymyzyň biri gepleşigimizde mehman bolup aýdymçy gitlemizde özleriniň fiýinlaryny, halipa maslahatlaryny berýär. Bilen şuňky gepleşigimizde gatnaşýan halipamyz bilen sizi tanış edýär. Türkmenistanyň sungatda at gazanan işgäri, biziň ustad, kompozitor Halipa zadan namyz Hakberdi, Hudaýberdi. Halipa gepleşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Mehriban ýyleşler, edil watandaşlar, biziň şuň gepleşigimizde sizden gelen bir näçe SMS-ler, teklipler esasynda gepleşigimiziň şuňky jemmeji sanyna gatnaşmak hukukadan aýdymçylarymyz bilen sizi tanıştyrýar. Olar Balkan welaýatynyň Bagtyňly etrabynyň aýdymçysy, ekinji aýdymçymyz Garaja. Şeýlekem Akyl welaýatynyň Tejen şäheriniň ýaşaýjysy Şahmurat Hojogly hem-de Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň bagtyar talibi Ferhatmurat Gurbanyly. Ýigitler gepleşigimizde hoş gördük. Elbette şuňky gepleşigimizde jany sesle aýdymlary ýerine ýetirjek aýdymçylarymyzda ustadyk bilen sadanlarly geçek. Biziň ustad sadanlar ýigitlerimiz Meýlik Täjip Nurguly Hojogly hem-de Ýadirli Gurban. Ýigitler bilen gepleşigimizde hoş gördük. Mehriban ýyleşler, edil watandaşlar, biz kämillik ýoluna aty gepleşigimiziň başyny Halipa Hakberdi Hudaýberdi bilen söhbetde şu arkaly dowam edýär. Hakberdi Halipa gahraman arkadagymyzyň saýasynda biziň milli medeniýetimiz, sungatymyz gün saýyn pajarlap etýär. Edil arkadagymyz ýaş tekinleri ýüze çykarmak maksady bilen ýurdumyzda bir näçe bäsizlikleri geçirip berýär. Muňa mysal edip ýanglan ýarym tele bäsizligi, ýylyň parlak ýyldy ýaly bir näçe bäsizlikler geçirilýär. Biziň kämillik ýoluna aty gepleşigimiziň maksady halipalardan miras galan aýdymlaryň asyl nusgasyny ýoýmazdan halkymyza ýetirmek hem-de şu ýaş tekinleri ýüze çykarmak maksady bilen taýýarlanyp ýaýlma berilýär. Gepleşigimiziň geçenki tapgyrlaryna aýdymçylarymyz öz aralaryna bäsleşip iýleşýänmiziň diňe bize tomaşada oturan tomaşaçylarymyzyň SMS-ler, teklipleri esasynda aýdymçylarymyz her tapgyrda saýlanyp gelýär. Biziň şuňky tapgyrymyzda da iýleşmeden gelen bir näçe SMS-ler, teklipler esasynda şuň gepleşigimizde gatnaşýan aýdymçylar saýlanma başardy. Aýdymçylarymyzyň üçüsem Halipa ýeňji sebäbi bir näçe tapgyrdan geçip biziň şuňky jemmeji tapgyra gatnaşmak hukuk gadandy. Elbetde. Halipa gepleşigimiziň başynda Türkmen aýdym sazynyň otu barada galy berde şu medeniýetimiziň sungatymyzyň gahraman arkadagy ýurdumyzda Türkmenistan rowasyň watan ýylynda bir hasam pajarlap ötüşi baradaky buýsan şu gurullarla başlady. Kansiýlar gepleşiginde çağıran minnetdarmyz da tämin görýän, öwrenýän şu bäsleş kökünden şular ýeňjiler da. Ne kämillik ýoluna ady bolan hem şu gönlüň hormat arkadagyň gollugyny öwretdi. Elbetde kämilligiň soňra rowaşlyk bolýar da. Türkmenistan rowasyň watan ýylynda hormat arkadagymyzy, Türkmen halkymyzy täze eserlerle bilen begenler, sizden hem garaşýan adyny şolar ýaly. Men içinde görýän bular ýanglan diýarma da gatnaşyp ýa tejribeler bar da. İşte başlamak hakşuları burada atiyatlı etmeli. Şu
Ýeňji olmak kyn, şu ýeňjiligiň taklap dowam etmek ondan jogapkärler. Ne görýär, goňýar, beýenýär, mekan aýdynlaryň biler, öz pikirimde aýdar. Şeýlim küçük dörüp beni hormat takılarym köp fawasyny aýdar. Aýdynlaryň özüni ýerine ýetirmegi, ne döwlet garamyny çykan eserler bizi gollanma bolýar. Şoň üçin iň bir bagty ýartymy diýişgär hasaplanýar. Şu jogapkärçiligiň duýup mekan benim öz pikirimi aýdar. Milletde SMS sorda halkym bular taýlandyr. Garaşýadym, ular da garaşýarlar. Köp sağ olun Halipa, doğru belli geçtiniz. Elbette yaňam bir sözümüň başynda agdadyp, ýigitden biziň tuwalamy 300 ýeňji. Aýdymçy ýigitden biziň 300 bir özleriniň özgörşi owazlary bilen dinleyijiler tarapyndan öz dinleyijilerini, muştoklaryny gadanmak başaran aýdymçylar muny biziň şu kämillik ýoluna atdy bähteşikli gepleşigimiziň 05 30 gysga belgisine gelýän SMS-lerde de göz ýetirýär. Aýdymçylarymyzyň 300-üne de tuwalama bir de tomaşada oturan dinleyijilerimizden, iýleşimizden bir näçe SMS-ler teklipler gelýär. Bu meýem biziň şu günkü gepleşigimizde gatnaşan aýdymçylar bir kämillik ýoluna düşen aýdymçylardygyny aňladýar. Dinleyijilerini bir näçe dinleyijiler gadanmak başaran ýigitler. Bir de tomaşada oturan dinleyijilerimden tomaşaçylarymyz şu wagt öz ýanlaryndan pikir edýänler. Aýdymçylar näil aýdymlary ýerine ýetirerlerkä, haýsy aýdymçy ýeňiş gadanma başararka elbetde dinleyijiler şuňam biz şuňam diýsen gadakly. Häzir şu gepleşigimizde ilkinji bolup çykyş etmek üçin Balkan welaýatynyň Magtumul etrawynyň ýaşaýjysy Garaja Garajaýewy sahnamyza çagyrýar. Mehriban iýleşler sizem bir de tomaş etmeňizi dogam edin. Seni kämillik ýoluna atdy bähteşikli gepleşigimiziň şuňky 25 tapyryny hoş gördük. Ilkölen şu gadanyň üstünden bilen tüýsürekden gutlaýar. Bundan beýlegem aýdym zady ýoluny, sunmat ýoluny üstünlikleri rewaçlar ardy gödýär. Garajada Halipa Balkan welaýatynyň Magtumul etrabyndan biziň şu gepleşigimizde gatnaşýar. Bular elbetde öz dinleyijileriniň SMS-lerini teklipleri esasında biziň şu gepleşigimiziň 25 tapyryna gatnaşmak hukukadaňdy. Indi Garaja Garajaýewiň dinleyijiler muştoklary garaşýanlar, Garaja näil aýdym bilen gepleşikde çykyş ederler. Garaja köp. Assalamu alaykum Halipa. Men şu bähteşikli gepleşige Türkmen halky aýdymy bir dert ýarym. İkinji ýerine ýetip berjek aýdymym Türkmen halky aýdymy marar diýilen. Biz ýaşlar üçin şeýle mümkinçilikler döretip berýän gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, tutýan tutum işler elmide rawaç aldy. Köp sağ olun Garaja arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ýerine ýetirjek aýdym bolam, usatlyk bilen ýerine ýetirmegi galyp üstünlikliň hemra bolmagy tüýsürekden ardy gödýär. Mehriban iýleşler, edil watandaşlar onu näme? Bizden dinlemäge, tomuş etmäge taýin bolsaňyz, gepleşigimiziň şu sanyna birinji bolup Garaja Garajaýew aýdymlaryny ýerine ýetirýär dinle diýinçär.
Köp sağ ol. Garaja yerine yetirip beren aydymyz üçin. Mehriban ileşler, ediz vatandaşlar, siz Garaja yerine yetiren aydymlaryna diňiz aldyňyz. Ene hak berdi Halipa. Garaja tuğulama bir özünün bir ajaýyp owady bilen Halipalamyzdan miras galan aydymlary bir öz boşu owady bilen yerine yetirdi. Ene bir de tomuşda oturan bizim mehriban dinleyijilerimiz öz ýanlarynyň Garaja öz sinlerini berip oturanlar. Ene Halipa sizden bir Garaja berjek sinňiz bolsa, maslahatlaryňyz bolsa, näle yerine yetirdi? Başladyk. Olanlar görüp beğenen bu ýa şular. Ne hurmatlar gydagyny döret beren şertinde. Şular ýaý oturdy aydymlar. Şular basgança koyunçu kämillige gol oýlaýarlar. Kämilligiň soňra başykda berekeler diýen odan sesim ga ýöne bagtyar durmas bilen ýöne özüň halka aýdma meňdeş bolsun. Ýokman gyr çekimlaýdym bolman. Laýyk ýüregi ýakynaýdym bolup bilýär-de. Ya halka aydym ýerine ýetirenler mekan bütün dünýä aydymlaryna kyn olanakda bizim Halipalamyň goýan ýol umman. Ýani dutargyň birinji aydymydan ahal ýoluna aýtdy. İkincini damana öyle koşturup şeyle azıp oğudan. Bokurdan da çocuk teyanırmeleri estradada gücünü tinak görmem asla veren. Tevavi duyan var. Falanlar aydımçılarımdan diye duygu da esası. Yürekten çıkan yüreği var ya diye. Berekeller diye. Hurmat arkadaşımı duat bediyen. Hem de Türkmenistan devletinin bedevi adını aydımçını berip bolya diye son üstünlükli yerine yetireceğini bilyas, ananyas, akıyorlardı o diye. Berekeller. Köp sağ ol Halipa arzular hasıl bolsun. Garaja mundan beýle size sunugat ýolunu, aýdym sady ýolunu, prowaşyklar, üstünlikler arzu edýär galy berse de
Bir de şu wagt tomaşada oturan iýleşenmeden, dinleýijilenmeden bir SMS seslerini gadanmaňyzam arzu edýär. Sağ olun. Mehriban iýleşler, eziz watandaşlar, kämillik ýoluna ady bäsleşikli gepleşigimiz dowam edýär. Gepleşigimizde indi ikinji bolup çykyş etmek gedegi Ahal welaýatynyň Tejen şäheriniň ýaşaýjysy Şamrat Hojagulyň. Şamrat Hojagulyň sahnamyzda çagyrýar. Şamrat sahnamyzda şu kämillik ýoluna ady bäsleşikli gepleşigimiz şuňky jemleýiş tapyryny hoş gördük. Ilki bilen sizem şu gadaranyň üstünliňizden tüýsürekden gutlaýar. Siziň özüňizem şaýat bolduňyz, ýanglan ýarym telebäsleşiginiň birinçisi bolmagy başardy. Özüňizem şol bäsleşikde bir emin agda bolup aýdymçylara özüňiziň synyňyzy halipa maslahatlaryňyzy berdiňiz. Indi bugün gepleşigimiziň jemleýiş tapyryna da Şamrada synlary özüňiziň halipa maslahatlaryňyzy bermek bagtsyda da miýetler etdi. Indi şu wagt Şamradyň dinleýijileri, muştoklary, garaşýanlar Şamrat şu jemleýiş tapyrda näme aýdymlar ýerine ýetirerkä dip. Häzir on Şamradyň özünden sorýar. Şamrat, siz sizden näme aýdymlar getirdiňiz? Salam halipa. Ne biz şu kämillik ýoluna atly bäsleşik gepleşigiň jemleýiş sanyny halipalar miras goýan türkmen halk aýdymlaryna getirdik. Ilki bilen şu halipa Kerwan Aýdawdyň sadyna döredilem ýylgyr mehriwany aýdymma şonu ýerine ýetirip beren. Ikinji bolsa türkmen halk aýdymy Gara gözlüň diýen aýdym ýerine ýetirip beren. Soňgadymyzyň hak howandary gahrman arkadamyzy biz ýaşlar üçin döredip beren. Şular ýa mümkinçilikler üçin köp sag bolsun, maýdan gahrman arkadamyň jan sag bolsun, başy dik bolsun, tutýan tutumly işlerini elmi dama rowaçlyklary we sen meni tüýsüromdan ardy edýän. Köp sag bolun Şamrat, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem size ýerine ýetirjek aýdymyňyzy hasam bir üstünlikli ýerine ýetirmeňiz arzu edýär. Mehriban dinleýijiler, sizem tomuş etmäge taýin bolsaňyz onu dinläň, tomuş edin, gepleşigimizi Şamrat Hojagulyň dowam edýär. Sen özüňi ýalňyz duyma mehriban. Sen özüňi ýalňyz duyma mehriban. Sendey gözel zaralarmy salarmy. Sen hakyň beren nur mehriban. Hide seni yeke boýup bolarmy. Sen hakyň beren nur mehriban. Hide seni yeke boýup bolarmy. Gam çekmesin asla çıkma başlarım. Yılgır sen mehriban, yılgır mulayim. Men şonla sen yürek sesin eştin. Kim bir pursat sen mehrine yıların. Men şonla sen yürek sesin eştin. Kim bir pursat sen mehrine yıların. Yılgır sen mehriban, yılgır yiğidim. Yılgır sen, yılgır mulayim. Şona genleme diyecek söylermi. Min barbar onu aydıp giderin. Ortalar sarvalı, şortalar sarvalı. Kalmasın minne sayladığımı kaşıklan yağlıdır. Min dünyani gördüm
çolur Yılgır sin mehruvan Yılgır yiğidim Yılgır sin Yılgır mulayim Yılgır sin mehruvan Yılgır sin mehruvan Yılgır yiğidim Yılgır sin Yılgır mulayim Yılgır Vah yılgır sin yiğidim Yılgır mulayim Ey yaralar halayıklar dağday ey dağdo Halinden ho aravazı Ağladım almasın alım dağday ey dağdo Elinden ho aravazı Ay kara göz bilen gözleştim Şirin dil bilen söyleştim dağday dağdo Elinden ho aravazı Ha eğilip şiddetin geçtim dağday dağdo Elinden ho aravazı Alhâleyli muhtâleyli Alından karavazı Tilinden dilinden karavazı Ay hemradi yer barın allım Hemradi yer barın allım Alma bilin narın allım dağday dağdo Dilinden ho aravazı Ha min şunu kırarım allım dağday dağdo Halinden ho aravazı Alhâleyli muhtâleyli Halinden karavazı Tilinden dilinden karavazı Köp sağ olun Şamrat yerine yetirip veren aydımınız üçün. Mehriban iyileşler, edid vatandaşlar Şamrat Hocaoğlu'yun yerine yetiren aydımlarına din sağlığınız. Akbardı Halipa, şahirlerimizin şeyleri aktivitirleri var. Keşni köngüllörü teselli berer Türkmenin aydımı Türkmenin faadip
ruhun galkyndyrar, göwü göterer türkmeniň aýdymy türkmeniň sazy diýer. Elbetde türkmen halkynyň hiç bir ýurdunka, hiç bir döwletinkä meňdemeýän, özüniň milliligi bilen, ogadanlygy bilen tapawut dönýän türkmen toýlary we şol toýlarda dawarlarda ýerine ýetirilen bir näçe türkmen halk aýdymdyr sazymyz bar. Ine Şamradym şu wagt bir özüniň bir ajaýyp ogady bilen aýdymlary ýerine ýetirdi. Elbetde dinleýijilerimizden bir dinläp lezzet alandyrdar diýip umyt edýär. Indi halipa bir Şamrady berjek fiýlňiz bolsa, maslahatlaryňyz bolsa başladyň. Efendim, benim bir esas bir beğendiren var. Türkmen aydımı yaşta yüdönmüşler. Özünü Türkmen aydımı kasağı bile. Bunun yankı birinci aydımı dön kompozitörü. Sağlarına kervan aydıldı. Elbette son yolundan geçme, şol aydımdan ananına yiyen, kemilleşenin alaması. Ezer sağlarına aydımı öden füyücaydı. Başlarına da tədeli etmedi. Şu bir yili aydımı idimden yeni bolýar, özüm şu ruş erdine de meclisinde. Şu olanlar bir maslahatın tecrübelerinde de öğretti. Kemillik yolu olanlar tahnanın duymalı, sağlanırlar bilen sağlaşık vardı. Tölleri diyen de şolun var, onun kemilleşmeye yiredi. Halk aydınları aydiyanıp, Karaca'da ettim. Şu aydınları aytını yüzlön, şu son aydınları nusluğu, kompozitörün dörüden aydınları şolun size kıyın olmam kaydın. Oğudun mahmur sesiniz var. Yani göreyim, sizlerin kurullu ses almak da, oğlanlar da şimdi kolluya sağlaşık var. Şurada esasla canı sesi. Bu şeyden akıyorlar da öyle, estrada da güldürük gör. Ya şu aydiyan aydınlan yetin derece estrada öğlenen bersen, Bahtiyarlık dövrünün öz mukamları vardı, öz yüzü. Bahtiyarlık sesini koştum, ama kemilleşirken ömrü koyun maksadını yettiğini görüyorsa, berekallah akıyorlar da öyle. Halifeler dinleyenini bilir ya, Türkmen estradadan bilir Hacı Yavuz Mahmed mengde diyor. Onun için belki Hacı Yavuz Mahmed bilelikte bir aydın şekli geçirteniz, hatam kemilleşme adına bir terör etkici konuyor. Şamradym bölümi ajaýyp owady bilen bir dinleýijilerimizin söýgüsini gadanıp gelýär. Bir ýakyn günlerde bir de Tomaşyda oturan bizim ýahryban dinleýijilerimiz ýanky Şamradyň birinji ýerine ýetiren aýdymyň şekilli görnüşini elbetde Türkmen owady ile ýylymyny tomaş edip bilerler. Elbetde Türkmen owady ile ýylym dürüjlük topar tarapyndan Şamradyň birinji ýerine ýetiren aýdymy şekilli de geçirildi. Edip bolsa ýakyn wagtda bizim ýahryban dinleýijilerimiz ol aýdymy şekilli görnüşini de dinler. Soğuk bolar. Elbetde. Berekeli. Bilen näme Şamradyň mundan beýlegim sunat ýoluny, aýdym tazy ýoluny diňe bir üstünliklen, rawaşyklan ýaranmalyň ýene bir ýoly arzu edýär Şamrad ilmidam sunat ýoluny diňe üstünlikler hemraň bolsun. Galy berse şu terede oturan dinleýijilerimizin bir SMS-lerini ýene de bir tekliplerini gadanmaňyzy üýtürekden arzu edip çok sağ olun. Sağ olun. Mehriban ileşler, ediz vatandaşlar kemillik ýoluny aty bähtäçlik ýepleşigimiň 25 tapyr dowam edýär. Elbetde Şamrat Hojaglyýowyň ýerine ýetiren aýdymlary sizin göwnüňizde yaran bolsa 05 32 gysga belimiz kemişe ulgamda öz SMS-leriňizi, tekliplerinizi şu wagtdan ýollap bilersiňiz. Indi bolsa gepleşigimizde 3-nji bolup çykyş etmek üçin Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň bagtyar talebi Nekin aýdymşymyz Tähet Fırat Gurbangelliýewi tahnamyza çagyrýar. Tähet Fırat kämillik ýoluny aty bähtäçlik ýepleşigimiň şuňky jemleýiş tapyryna hoş gördük. Halipa Tähet Fıratym dinleýijilerimizden gelen bir näçe SMS-ler, teklipler esasyny gepleşigimiň şuňky jemleýiş tapyryna gatnaşmaga huk gadandy. Tähet Fıratym şu gadanyň üstüne gülen ilki owatda gutlaýar. Bundan beýle sunat ýoluny üstünlikler arzu edýär. Tähet Fırat gepleşigimiň geçen sanynda bir näçe bir ajaýyp aýdymlar bir ýerine ýetirdi. Şolaryň arasynda bizim mehriban inilerimizi, käbilerimizi tarif edýän bir odan aýdym ýerine ýetirdi. Indi Tähet Fıratyň dinleýijiler garaşýanlar bu tapgyrynda şu jemleýiş sanynda Tähet Fırat näme aýdymlar ýerine ýetirdi. Tähet Fırat mümkin bolsa köpüň başlaýar. Assalamu alaikum halipa. Kämillik ýoluny aty bähtäçiň şu jemleýiş tapgyryna halipamyň ýerine ýetiren Jemalym aýdymy. Şeýle hem yine mehriban käbelemedi wasp edýän janejem diýen aýdymy mümkin bolýandan ýerine ýetirip berýär. Türkmen sunuwatyny dünýä derejesinde şöhratlanýan Ahman Arkadamyň ýyl ýurt bähwetli, dünýä ähmiýetli tutýan işler elmadama rowajatyn bilen baş aman bolsun. Köp sağ olun Tähet Fırat, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Hem sizni arzu edýär, onu näme? Aýdymyda başlap bilersiň.
sallanıp sıypanı dürülüne bilin gecelerine hayran kılar ciman dürül oyun bilen ençe tat bilin kıyılara baş konu gelir civanım ey gelir civanım sana muştum bunu pahir bayi kirpiklim neştirdirler kaşlarım yaylı Çinlat mı cüher mi yar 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 namus mu ar mi Çinlat bödülüm canım alır civan ey alır civan Görmedikler ardu yedir görmeni Görünürü alışarlere devran sürmeni Ya paslanay kuçar yar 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 Ona girmeni aşıklar maradın diler civanım ey diler civanım Ya paslanay gelen yar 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 gelir görmeni aşıklar maradın diler cimanım ey diler cimanım Dünya inen günün anadam edin Ak südünüm derene can ecimden mi Bağlasına ak süt berip düşünün Ak südünüm derene can ecimden İçim canem
Inçe yıllar inime şanlar giydirin Balam eske arpo yağdan idirin Ece kakamama bağımı didiren Aksüdürüm direy can içimden mi İçim canen mi Birden aydar kelir içen gammatı Yadıverli üçün var yanım şu hatı Yadda sakla muhun metin ummatı Aksüdünüm direy can içimden İçim canem Yatta saklan metin ummatı Aksüdünün direy can içimden İçim canem Köp sağ olun Tägat Murat ýerine ýetirip beren aýdymyň üçin. Tägat Murat Halipa gepleşigimiň bu gedekki sanyna da biziň mehriban enelemidi, käbelemidi wasp edýän bir ajaýyp aýdym ýerine ýetirdi. Elbette hem de bir jemalym diýen bir türkmen halk aýdymly öz bolşy owady bilen ýerine ýetirdi. Elbette eneler hakynda aýdym dinlemek, şagyr dinlemek elbette her bir insan üçin has hem ýakynly bolup durýar. Tägat Murat'dan bir öz owadyny singdirip başardygyndan ýerine ýetirdi. Elbette Tägat Murat'yň dinleýijiler şu wagt Tägat Murat'y öz synlaryny bir öz ýanlaryny berip oturanlar. Indi Halipa gepleşigimiň bu gedekki sanyna tügelem aýdym şeýitlenmek hem Balkan ýolundan hem Ahal ýolundan hem Mary ýolundan aýdymlary ýerine ýetirdi. Bir hasym dinleýijiler şuňyň gepleşigimiň şu gedekki sany bir täsirli bolarmy diýip umyt edýär. Şeýlem. Elbette şulayda kämillik ýoluna bolanlar şular bir-biri silýän, bir-biri üstünlüğü beğenýäni gördük. Bu esasda şu anam. Görýärmi? Direkt bir format siýler. Dinlenişikde yerlerini çalışıp şutaýan aýda bir-birini şu az ýylyň alamaty bolmaly. Ýokman şu kämillik ýoluna edep tertip bolmaly. Türkmeniň pesbäli, halipalardan şu ýetip gelmegi manyslar. Şu mekan şulaýdym ýa dinledim men ýaşarym ýa-da şu zanijimden diýen aýdym. Bu taryhymy men gurulma bersem, bu sorama diýip aman agajyk bu eseri diýin. Nusxowy derejesinde ýene çyrakak bir meşhur aýdymçy bar, Taň Gurbanguly şonu ilkinji ýerine ýetirdi şu zanijime sözüni şu sözüne beýnazar Saparow ýazdy, men ýadyma düşýär şu halipaň ödüm şonu ruhsat berdi aman agajyk. Ve halkyň içinde sorama diýen ýaşya hem de zanijimde hem diýip şu gaty ýerine düşdi-de. Şonşun berekeler diýen akordlaň aslynda gyzak käýerde goşuldy ýa-da öz aýtdy şo da täzeliň bir çemilişmän bir görnüşi. Mekan şu kämillik ýolunyň asyl nusxasam şu sizin kämilligini bagtyarda döredilen şertlerde bolýar. Hormatly arkadaşlarym, her ädimde her bir gepleşigimde bir alkyş söýlemini aýdýan düýp sebäbi şu. Ýaý otyrtym milli halk aýdymlary mene o tolgunun şu bäsleşdiğin bar ýeňsitdi ýollaryny edilýär. Amma elbetde beýenlere halkyň töýgüsini alanmak ullu hamat o.
Köp sağ olun Halipa. Bir karar dowlatynyň bagtyarlyk dogruny gahryman arkadamyň saýatyny Halipa şägirtlik ýoly hatam bir dawarlanýar. Gahryman arkadamyň Halipa şägirtlik ýolyny aýratyn uly üns berýär. Halipalamyzdan dillen netile döwürden döwürlere geçip gelýän bir ajaýyp aýdymlar. Häzirki wagtda ne görýär, ýaş şägirtden dillerini täze öwüşünde ýanlanýar. Bidem tägat burada şu ýene bir ýolasyn ot ýolyny üstünlikler ardy edýär. Tägat burada elmadama şu bir karar dowlatynyň bagtyarlyk dogruny gahryman arkadamyzyň saýatyny sunuňy dälimini diňe ösüşleriň üstünliklerin size ýaran bolmagyny tüýsüriňizden ardy edýär. Galy berse şu wagt bile tomujada oturan dinleýijilerimiň bir SMS seslerini tekliflerini ýene-de gadanmagyny tüýsüriňizden ardy edýär. Çok sağ olun. Sağ olun. Hak verdi Halipa, şu kämillik ýoluna atdy bähtäşkep eşim şunuňky jemleýiş tapgyryna jany sesle aýdym şeýitden bir ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirdi. Elbetde biziň şu 05-30 gysa belýimizde eýýämden şu dinleýijilerimizden SMS-ler, teklifler gelýär. Elbetde mehriban ileşler Tägat Murat Gurbanyliýewiň ýerine ýetiren aýdymy siziň göwnüňizde ýaran bolsa 05-30 gysa belýimiz hemişe ulgamda öz SMS-leriňizi tekliflerini ýollap Tägat Muraty gollap bilerdiňiz. Halipa bize tomuşada oturan iyileşmemiz hem indi bir öz ýanlarynyň pikir edýänler şu gepleşigiň jemleýiş tapgyryna aýdymçylar bir-biriniň üstünlikli aýdymlary ýerine ýetirdiler. Haýsy aýdymçy ýeňiş gadanmak başarar. Muny mehriban iyileşler bizde ýatdýar 05-30 gysa belýimizde gelýän SMS-ler sizden gelen teklifler esasynda ýeňji saýlanar. Ýeňji gepleşigimiziň endiki sanyny biz ýeňjini size aglan eder. Ýeňjimiziň elbetde sizden gelen SMS-leri, teklifler gözegini tutup ýeňjini biz gepleşigimiziň endiki sanyna çagyryp, ýeňjimiziň diňe özüniň ýerine ýetirmeginde bir näçe aýdymlary size ýetirer. Galy berse ýeňjimizde şu türkmen wagtyly eliminiň dürüjlük topar tarapyndan bir şekilli aýdym şekile geçirmek üçin mümkinçilik berilýär. Sowatda gatymy sowat düşün gerekella. Elbette kämillik ýoluna atdy bähtäşkep eşimiň Halipa bugun sanam ahyrlap barýar. Gepleşigimizde gelip bir ýerine ýetirip beren aýdymlar üçin biz aýdym şeýitlerimiz Garajaýew, Şamrat Hojaglyaýew hem-de Tägat Murat Gurbanyliýew köp sag bolsun aýdýar. Elmydama ýigitler sunuňy dälemini üstünlikleri ýaranyňyz bolsun. Aýdym şeýitlerimize ustatlyk bilen sadanlarlyk eden ene biziň sadanlar ýigitlerimiz Mejlis Täjip, Nurul Hojaglyaýew hem-de Ýadyl Gurbanyň ýigitler size-de Berekella. Sag bolsun aýdýar. Elmydama sunuňy ýoluny üstünlikleri hemraňyz bolsun. Halipa gep eşiminiň ahyrynda aýdym şeýitlerimize sadanlar ýigitlerimize galy berse şu bir de tomujada oturan dinleýijilerimize ýetirjek arzularyňyz bolsa köpsüzler. Elbetde. Şu tolugyny şu aýdym dinläp hem ruhlanmyn. Bizim Türkistan döwletimizde bagtyarlyk zamanynda hormat arkadamyň taýlanmaly toýuluş dur. Bular aýdym saat ýeňjileri men bir saatçylara sowgat edipmeýler. Aýdymlary dinledik. Saganlar barda aýdymsan barda durduk aýdyp pikirlerimi aýtdyk. Hormat arkadamyňda döret berýän şertine alkyşmy ýokmyň. Hem siziň gelecekde döret aýdymlaryňda bir nufoglar ýalyp şadýan ta ýerine berýär. Elbetde Halipa bir de tomujada oturan tomujçylarymyz dinleýijilerimiz garaşyp oturar, hak berdi Halipa. Her gepleşikde hökümet uğratdy bir özüniň ajaýyp faalaryny şart berýär ýerine ýetirýär. Bir näil faalary ýerine ýetirýär diýip onu näme? Mehriban ileşler, edil watandaşlar tomuj etmeňiz dogam edin. Gepleşigimiziň şu pursatyny biziňle Ustat Halipa sadanlamy hak berdi, Hudaý berdi. Bir ajaýyp faal bilen gepleşigimizi dogam edýär.
Köp sağ olun Halipa. Çalıp beren ajaýyp şirin mukamyňyz üçin, ajaýyp sadyňyz üçin. Şeýle de şu gepleşigimizde gelip şu ýaş şähertliňizde şu aýdym şeýitden beren Halipa maslahatlaryňyz üçin, synaňyz üçin size köp sağ bolsun aýdýar. Gelmedama şu berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe bir şirni wadyňyz rowaşyň owady bolup ýanglansyn. Sonuňa dälimin size diňe üstünlikliň, rowaşyklaryň ýaranmagyny tüýsüreňizden arzu edýär. Köp sağ olun. Şu gepleşigimizde özüm görýän, beýenýän her gepleşkä estradaymışlar Biz kişi diýen kağıdım, opera, umuman hemme de köpürlü çemelişýärdi. Şunu men beýendiren her welaýatda degişik mahluk aýdymlar ýerine ýetirdiler. Dine şulara seredip, şulara gowunup, şulara sunuwdy goýulan sarpan düýýany görýärdi. Şulara gowunup täze eserlerde garaşýar. Ve şu adın iş bolana aýtyk ýanglan diýärdi, gatnaşanlaryny şonun bärik eýem ösüş görýär, kämillik ýoluna şularda öňüne goýan maksatyny ýetjekdigini mena anlanýan anam milletli olana ullukanlar. Hormatly arkadaşymyň bagtyarlyk döwrüni arzu bilen hasıl bolan döwri. Bize ýene gelejekde täze ýeňişler, täze aýdymlar, täze eserler ýürekden çykanlar ýüregi bar ýa-da. Şunu biz tolandyrdyňyz, SMS bilen adalatly baha bererler. Gelejekde size ýene hormatly arkadaşym, Türkmen halkyny wasp edýän täze eserler beýendirersiniz diýär. Şeýle mümkinçdir döret bere hormatly arkadaşym, köp sag bolsun aýdýar. Hormatly arkadaşym saýatynda Türkmen milli filmi dünýä çykýan şu ýaşlara mahfem ýaşykyny bir ananýar. Hormatly arkadaşym belent başyny aman bolmaly. İyi ýurt dünýä häkmetdirsen en dagry başlygyny beklemen. Tüýtür ondan arzu edýän. Köp sağ olun Halipa, arzuwlaryňyz hasıl bolsun. Ýurdumyzda uly işler bitiren, bize bagtyarlyk döwrüni beren, bize alkyş aýdýar, biz münkerem beýik işleriňiz rowan arkada. Mehriban ýylaşlar, edil watandaşlar, kämillik ýoluna aty bähdeşiklik etmesiňiziň şunky jemleýi tapyryna tomaş etdiňiz. Elbetde mehriban ýylaşlar biz ýeňjini gepleşigimiziň endiki sanyny ýangy belläp geçmedi ýa-da aýan eder. Ýeňjin ýeke özüniň ýerine ýetirmeginde bir näçe aýdymlary size ýetirer. Biz ýene bir ýoly milli medeniýetimiziň sunuwatymyzyň hak howunlary gahryman mehriban arkadaşymyza şeýle alkyşlar aýdýar. Goý, edil arkadaşymyzyň jany sag, ömür uzak bolsun. Gahryman arkadaşymyzyň saýatyny her bir öýlerde çağı gülükleri, ýeni huduları, türkmen aýdym saadlary hemişe belentden belent ýanglansyn. Ýene de ýagşy günlerde türkmen wady teleýleminde diýdarlaşýança hoş wagt.